Marinin etrap gaz edarasının işerleri her ay gaz sarp edicilerden 23 000 manat möçörde pul ýynap, onu edara ýol başçysyna tawşyrmaga mejbur edilýär. Muny berjä etmedik işerleri işden kowulmak haýwa tatylýar. Her bir işäre bir daýhan birleşik tawşyrylýar. Olar her ay owa aýlanyp ilatyň sarp eden gazynyň töleglerini elin ýygnaýarlar. Etrap gaz edarasynyň başlygy işerlerden her ay 23 000 manat möçörde plany dolmagy talap edýär. Eger plany dolup bilmeseň düşündürüş ýazmaga mejbur edýär we işden kowaryn diýip haýwa tatýar diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy gaz edaranyň işärleriniň ençemesine salgylanyp 4-nji dekabrda gurrun berdi. İşärleriň sözüne görä dilden aýdylan bu borçnamanyň dolmazlygynyň sebäpleri özleri bilen däldi. Käbir hojalyklaryň sarp eden gaz üçin töleglerini öz wagtynda töläp bilmezligi bilen baglanyşykly. Bir daýhan birleşikden her aýda onça pul ýynap bolmaýar. Sebäbi güzerany ören garyp maşgallar bar. Olar sarp eden gazynyň tölegini öz wagtynda töläp bilmeýärler. Adamlar töläp bilmese biz nädip alaly? Başlyk adamlaryň ýagdaýyny bilse-de olary düşünmedik bolýar. Ol şu talaplary bahane edip her 6 aýda bir gezek işärleri gowy olaryň deregine täze işärleri alýar diýip anonim şertde maglumat beren işärleriň biri aýtdy. Adatlyk radiosunda gurrun edilýän etrap gaz edarasy barada dolu maglumatyň bardygyna garamazdan howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülige mälim etmekden saklanýar. Bu barada agdalýan edaranyň ýol başçysyndan kommentari almak synanşyklary hem häzirlikçe başa barmaýar. Türkmen prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow raýatlaryň durmuş ýaşaýyş derejesiniň indihas gowulanandygyny aýdyp, ilaty çärek asyrlap mutýada ýeňillikli bahadan berilen gaz, suw we elektrik togy ýaly hyzmatlary şu ýylyň 1-nji ýanwaryndan tölegletdi. Şondan bäri ýurt resmiýleri bu hyzmatlaryň tölegleriniň öz wagtynda geçirilmegine gözegçiligi güýçlendirdiler. Tölegleri öz wagtynda tölemedik ýaşaýjylaryň işiniň kadyýaty geçiriljekdigi hem duýduruldy. Soňky aýlarda Adatlyk radiosy ýurduň dürli künjeginde tölegleri öz wagtynda töläp bilmedik hojalyklaryň elektrik togynyň gazynyň kesilendigi barada ençeme gezek habar berdi. Adatlyk radiosynyň Türkmensanda habarçylary we yerli synçylaryň ençemesi ýurtda ykdysady kynçylyklaryň ýeti duýulan döwründe maşgallaryň alýan aýlyk günlüginiň güzeran aýlamaga köplenç ýetmeýändigini aýdýarlar. Şeýle dolar ilatyň gün güzeranynyň barha kynlaşýandygyny, işsiz raýatlary we zirdi dörüp derege ýarajak zat gözleýän adamlary hem has köp görse bolýandygyny belleýärler.